Türkmenabadyň bitarap Türkmenistan şaýylyny ýugup, syzyklaryny täzeden renklemäge başladylar. Ähli ýerde ýogor, araççylyk işleri güýçlü depkinine alınıp barlýar. Prezidentiň iş saparyna gelmegine taýýarlyk görülýär diýip Twitter'de habarçymyl habar berýär. Bu maglumat Lewapda güýçlük buğday ekişine we ak kerwen dawaralaryna görülýän güýçlü taýýarlyk barada habaryň ýanyndan geldi. Ondan öň Azatlygyň marda habarçysy prezidentiň Twit etjek saparynyň uçar mendiriniň golaýyndaky selçen gogoçolaryň gyssaly sürülip aýrylşy we ýaşaýjylar üçin döredilen beýle kynçylyklar barada habar berdi. Emma muňaramazdan prezidentiň gatnaşmagyna uralýan şowhurly dawaralar yerli ilatyň gün göderen kynçylyklary barada garaşsyl habar serişdelerine çykýan anyk maglumatlary umumlukda inkar etmek üçin ulanylýany meňdeýär. Şu aralykda mardaky dawaralara gatnaşyp yerli ilatyň kynçylyklaryny görmän gaýdan prezident ýurtda resmi taýdan tasdiklanylmaýan pandemiýa aladalarynyň arasynda Kaki Trauna hem sapar etdi. Türkmen mediýasy bu saparyň çägini iri dokma toplumynyň açylyşyna bagyşlanan uly dawaralar, şol sanyny täze döredilen iş orunlary barada hem habar berdi. Emma habarlarda bu iş orunlarynyň ýurtdaky umumy işçiligiň garşysyna näme mansynyň bardygy anyklaşdyrylmaýar. Sebäbi hökümet işçiligi, ilatyň soňky 10 ýyllykda nähili garyp düşenligini, zähmet migrasiýasynyň hakyky möçberlerini resmi taýdan tasdiklamaýar. Gurbanuly Berdimuhammedow Lewaby 3-nji sentýabrda gelmeli. Ol Çärji etrawyna gurulyp tamamlanan elektrik stansiýasyny açmagy gelýär diýip Azatlygyň habarçysy öz çeşmelerini salgylanyp aýtdy. Türkmen mediýasy buradan Yaponiýanyň Sumitomo Corporation kompaniýasynyň Çärji etrawyna gurýan elektrik stansiýasynyň işe ýirilmek üçin taýin edilenligini habar berdi. Täze diska Yaponiýanyň Halkara Hyzmatdaşlyk bankynyň beren kardyna guruldy. Elektrik stansiýasynyň daşynda ýerleşýän işi waraklarynyň töweregini Tokoyda arça gaçlaryny eken ýal edip ullokan plakatlar bilen yapdylar. Sebäbi daşary ýurtlardan gelen işçileri karantinde saklamak üçin ähli şertleri bolan soň ol waraklary söküp aýryp boljak däl diýip yerli hünärmen ýagdaý düşünürdi. Täze elektrik stansiýasynyň işe ýirilmegi ýurdun Günnogor Sewitiniň elektrik üpçünçiligi üçin zerur tehnik şertleri we täze iş ýerlerini öredir. Goňşy ýurtlara eksport ediljek elektrik energiýasynyň esas çeşmesini ögürler diýip resmi habarda bellenýär. Ýatlasak Berdimuhammedow 3 ýylyň 2018-nji ýylyň sentýabryna marda gaz we bu bilen işleyen ilkinci elektrik stansiýasyny açanyna ýurdun ilatynyň tok meselesini çözenligini, goňşy ýurtlar üçin haskan elektrik öňerjek deskany açýanlygyny aýdypdy. Emma hakykatda ýurtdaky elektrik yetmezçiligi uly mesele bolmagyna galýar. Azatlygyň Aşgabatdaky we Twitter'däki habarçylary ilatyň tok güýçlükleriniň adalmaýanlygyny, dawarala çylýan deskalaryň bolsa hakykatda telewizorda görkezilýän bagtyarlyk sahnalaryny taýýarlamaga gatnaşýan adamlaryň, ýogurçylaryň we çäreçileriň işini köpeldýänligini aýdýarlar. Mysal üçin aýdylsa, Azatlyk Türkmenabaddaky we Farabdaky elektrik kesilmeleri barada 18-nji awgustda habar beren bolsa, Mardaky tok kesilmeleri barada 13-nji awgustda habar berdi. Ýöne yerli ilatyň tok kösünçlüklerine garamazdan Türkmenistan beýleki ýurtlary berýän elektrik energiýasynyň daşyndan şu ýylyň awgust-dekabr aýlaryna Kyrgyzstana hem millionlarça kilowat saat elektrik energiýasyny berer.